Kiçilikten beri görýän filmlerimizde gelecekte teknologiýanyň, robotlaryň adamzady ýok edip biljekdigi baradaky epizodlary görüp gelýär. Ve bu düşünjäni köplenç adama meňdeş robotlar amal aşyrýar. Bu filmlerde robotlar adamlara ellerindäki agyr ýaralary bilen fiziki turly ziyan ýetirýärler. Elbette buların hemmeti filme, şeyle değil mi? Aslında gatan beýle däl. Sebebi hakiki durmuşda robotlar iyem kompüter programmalar hükmünü giyinden ulanıp gelinýär. Ve bu robotlardan biri mende de var. Onun erwet täsirleri şeylerek: kezzap, ganym, yalançy, içaly, şulçy, satyjy, terminator, aňtowçy. Men bunu ekrandan okawaýdamok. Bu görmel elimdäki telefonyň getirip biljek potensial erwet täsirleri. Telefondaki aplikasiýalar we programmalar belli kompüter kodlar arkaly ýazylýar. Ve olaryň hersiniň ýerine ýetirýän wzipeler tapawutly bolsa-da, olar adamlaryň işini ýeňilleşdirmek üçin ýazylan kodlar. Edil filmlerdäki peýdal robotlar ýaly. Ýöne eger bu programmalar adama ziyan vermek üçin kodlanan bolsa, onu telefonlar ve kompüterler elimizdäki we jüýümizdäki iň uly içala öwrülýär. Ol kompüter programmalar adamlaryň şahsy maglumatyna ýetmegi maksat edinýär. Olardan biri hem Pegasus içaly programmasydyr. Bu programma telefonları gizlilik bilen gurnolýar ve telefondaki ähli maglumatlar alınıp bilinýär. Suratlar, videolar, sesler, kontaktlar, GPS signallary, e-mailler, şeylerde WhatsApp ve beýleki chat aplikasiýalarda ýazylan ve uğradylan maglumatlary. Birjamynt. Olar Signal, Telegram, WhatsApp ýaly end-to-end encrypted aplikasiýalardaky maglumatlary nädip alýarlar? Olar geçen kepleçikleriň birini anamla diýip bilersiňiz. Olar chat aplikasiýalarda kodu döwmän, gönümel telefonyň özüne ele geçirýänlikleri sebäpli chatda ýazylan maglumatlary hem alyp bilýärler. 2019-njy ýylda Pegasus içaly programmasy bilen 1400 WhatsApp ulanjytynyň maglumatlary uğurlandy. Esasanen bu programma sizin telefonunuzyň öň we arka kamerasyny ve mikrofonuny sizden bidiň telefony ýapyk wagty işledip sizin şahsy durmuşuňyz baradaky maglumatlary ýygnap bilýär. Mundan sizin habaryňyzdan bolmaýar. Bu programmany telefonlary nädip gurnaýarlar? Telefonlary adaty ýagdaýda uğradylan SMS ýa-da e-mail arkaly phishing metodikasyny ulanyp, ýagny bir link uğratmak arkaly häkleýärler ýa-da döwýärler. Şol linke basanmadyňyzda sizin telefonuňyzy ele geçirýärler. Şoň üçin hiç wagt bilmeýän linkiňize basma. Pegasus içaly programmasy bolsa, zero click attack metodikasy bilen, ýagny sizde hiç bir linke basyrman, sizin habaryňyz ýokka bu programma telefona gurnalýar. Ýatyrkaňyz sizin telefonuňyza jan ýa-da SMS gelen ýaly bolýar. Seretseňiz hiç zat ýok. Sebebi ýem olar telefondaky jany we SMS-i pozýarlar we telefonuňyz iň uly içala öwrülýär. Bu programmany ýasan bellimi we näme maksat bilen ulanylýar? Pegasus içaly programmasy İsrailli siber howpsuzlyk kampaniýasy bolan NSO grup tarapyndan ýazylýar. Olaryň web saytlaryna habar bermegine görä, bu programma terrorizma we jenaýatçylyga garşy görüşmek üçin döredildi. We diňe demokrasiýanyň ösen ýerlerine we hukumy bolan döwletlerine satylýar. Şeýle seredilenne Pegasus programmasynyň dörediliş maksady dogry ýaly, ýagny terroristleri we jenaýatçylary anyklamak üçin. Emma hakikat başgaça. NSO toporun bu programmany demokrasiýanyň az ösen ýa-da ösmedik döwletlerine satanlygy bilinýär. Ol döwletler bolsa bu programmany fiýaslary, jurnalistleri we aktivistleri aňtamak üçin ulananlyklary ma'lum boldy. NSO grup
Programmany 500 000 Amerikan dollaryna satýar ve her 10 telefon aňlamak üçin goşmaça 650 000 dollar pul talap edýärler. Bu programma şu wagda şenni kimleri aňlamak üçin ulanýly. 50 döwletden jemi 50 000 telefon nomerin Pegasus programmasy bilen hacklenenligi, ýagny döwlenligi çaklanýar. Washington Post'un habar vermegine göre Pegasus'un nişanalarynyň arasynda Marokkanyň karoly 6-njy Muhammed, Pakistan'ın premier ministri İmran Khan ve Fransiýanyň prezidenti Macron'un ve başga da bir näçe fiýasylaryň bardygy bilinýär. Bulara mysal ökmünde 2018-nji ýylda Saudy Arabistanyň İstanbulda konsullugyny öldürilen jurnalist Cemal Kaşykçy jenaýatyny bermek bolar. Jenaýatdan soňky geçirilen gözlek işlerine Kaşykçynyň öňkü aýalyna we adalysynyň telefonlaryna Pegasus programmasyna degişli galyndylaryň bardygy anyklandy. Kaşykçynyň adalysy Hatice Cengiz, "Men iPhone'lar bu programmalara garşy gorowly we ynamly diýip bilýärdim. Emma beýle däl eken" diýip belläp geçýär. Kaşykçy wakasy isle Android bolsun, isle iOS bolsun. Ähli programmalar hackläp, ýagny düp bolýanlygynyň aýdyn subutnamasydyr. With the click of a button, you can bring down nations to their knees very rapidly if you so desire and if you're willing to take the risks, because every system can be hacked. Pegasus ýaly programmalardan nädip goranmaly? Birinjidan, bilinmeýän şüpheli saytlara girmeli däl. Bilinmeýän linklere basmaly däl. İkinciden, Android bolsa da ýa-da iOS bolsa da dowamly telefonuňyzy update edip, ýagny täzeläp durmaly. Üçüncüden, esasanam göze günnäki adamlar içali programmalaryň barlygyny anyklayan ýörüýde pully programmalar ulanmaly. Aramyzda käbirimiz "Men kime gerek? Men hasaplarymy kim nämesin?" diýen bolup biler. Ulan senin CIA o boklu hesabını ne yapsın? Yani ya Pentagon'da sen konuşuluyorsun, emin ol. Jack, did you see that? Yeah, right. Muhittin Topalak from Kazlıçeşme. In relationship with Kezban. Kill him. Emma sizin şahsy maglumatlaryňyzy, hatta öýüňiziň içindäki iň mährem meseleleri bilýän adamlar alan bu maglumatlaryny ir ýa-da geç sizi şantaj etmek üçin ulanyp bilerler. Bu içali programmalar filmlerdäki robotlar ýaly gönümeli fiziki zeper ýetirmeselerim olardan has agyr we gorkunç jenaýatlara sebäp bolup bilýär. Tehnologiýa asryna jahan uruşlary, tanklar ýa-da agyr ýargylary bilen däl, eýsem olar viruslar we içali programmalar bilen ýöredilýär.